Salam qadırdan iyilleşler. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimizde biz sizin bilen Yahya'nın hoş havarı kitabının 14. babından öğrenmeye devam ederiz. Geçen gepleşimizde İsa Mesih'in bize Hudaýy görkezmek, onu tanıtmak için gelenligini, İsa Mesih'i tanamak arkaly bolsa hak Hudaýy tanap biljekdigimizi ve İsa Mesih'i tanap iman edenlerin bolsa durmuşundaki Mesih'in berca eden acayip işleri netijesinde başkaları da Hudaýy tanadyp biljekdikleri barada sizin bilen öğrenipdik. Hakykatdan hem eger İsa Mesih'e çyndan iman eden bolsak, ona bizde yaşayan mukaddes ruhunyň güýji arkaly täzelenen durmuşda, ýagny ýagşylykdan, pes göwnlükden, söýgüden, rehim merhemetten, dynçlyktan, sabırdan ve şuna meňzeş acayip häsiýetlerden dolu durmuşda ýaşamalylar ve İsa Mesih arkaly ýaşap bilersiz. İsa Mesih Rabbimiziň kimdigini ve İsa Mesih Rabbimiz arkaly özümüziň kimdigimizi ve nämelere eýedigimizi düşünmegimiz ve bulara inanyp ýaşamagymyz arkaly bize özgörlüşük emele gelýär. Täze, acayip durmuşda ýaşamagymyz üçin bolsa, biziň Hudaý bilen sazlaşykly ýaşamagymyz wajypdyr. Bu sebäpden İsa Mesih Rabbimizi söýüp, minnettarlyk aýdyp ýaşamagymyz hökman gerekdir. Biz İsa Mesih'i hemmeden beýik derejede söýýärismi? Birini söýmek näme? İlki bilen bellemeli zat, tanamadyk, bilmedik birini söýüp bolmaýar. Haçanda adamy ýakyndan tanasak we onuň ýaşylyklaryny, gowlugyny bilenimizde bizde söýgü döreýär. Hatta atalar sözünde hem çağa hem gılık häsiýetinden söýdürýär diýen cümle bar. Ýagny çağa bolsa da gowlugyk häsiýetli bolanna köpler tarapyndan söýülýär. Ýa-da eger dostumyzyň içinden bir ikisi ýakyn dostumyz bolsa, näme üçin ýakyn dostumyz diýäris? Sebäbi şol dostumyzyň gowy häsiýetleri bizde oňa bolan hormaty, söýgüni döredýär. Bulara meňzeşlikde Rabbimiz İsa Mesih'i söýmek üçin hem onu ýakyndan tanamagymyz gerek. Onu tanamak üçin bolsa, bizde Hudaýyň acayip ýazgylary bar, İncil kitabymyz bar. Olarda İsa Mesih'iň biziň söýgüýimize laýykdygyny dolu görüp tanasa bolýar. Çünkü Rabbimiz İsa Mesih göklerdäki şöhratly tagyny goýup özüni bizi halas etmek üçin kiçeldip yer ýüzüne ýönekey insan bolup geldi. Bir gul häsiýetini aldy diýip mukaddes ýazgaýdy. Ve hatta biziň günälerimiziň jezasy üçin eziýet çekip, haçta öz janyny biziň üçin gurban etdi. Mukaddes ganyny döktü. Ýazgy bu arada ine şeýle diýär. İsa Mesih'in garaşlary sizde hem bolsun. İsa Mesih Hudaýyň tebigatyna eýe bolsa da, şonu özüne derece saýmady. Ondan mäkem yapışmadı. Gaýtam bir gul kimin bolup, insan keşfinde bu dünýä iýindi. Ol özüni asla hiç etdi. Ol insan sıpatyna girip, ölüme, hatta haçtaky ölüme de tabin boldy. Özüni pes etdi. Ol özünün acayip häsiýetleri bilen, ýagny adalatlylygy, rehim şepagatlylygy, merhemetten, söýgüden dolulugy, mätäşlere bolan ýardamy, mähriwanlygy we ýamanlyga, adalatsyzlyga, şeytanyň we arwah jinlaryň zorlugyna garşy durup, olary kowmagy bilen özüni bize tanatdy. İsa Mesih'in işlerini, acayip kudretlerini, İsa Mesih'in kimdigini biz tanap bilýäris. İsa Mesih'de biz günäniň gulçulygyndan, şeytanyň ygtyýaryndan, gara güýçlerinden, baky dozak odundan halas boldyk. Ve Hudaýyň
acayip bereketlerine, şatlığına, dinçliğine ev olduk. İsa Mesih arkalı biz kulçuluktan çıkıp Hudaýyň ogul gyzlary boldyk. Seredin, İsa Mesih Rabbimizdäki gazananlarymyz barada ýazgy näme diýe? Ol özüni kabul edip, adyna iman edenleriň hemmesine Hudaýyň perzentleri bolmak hukugyny berdi. İsa Mesih arkaly bulara ew bolan bolsak, onna İsa Mesih'i söýmeliriz. Bulary bilip de İsa Mesih'i söýmeýän insan hiç haçan bereketlenmez we ýalkanmaz. İsa Mesih'i söýmek bolanna näme bolýar? Söýgü näme? Söýgü ýöne bir duýgulara esaslanýarmy? Bilşimiz ýaly çyn söýgü ýöne bir duýgulara esaslanyp duýgular bilen hem galmaýar. Çyn söýgü diňe öz peýdasyny gözlemeýär. Tersine söýýän adamynyň islegini, maksadyny berja etmek isleýär. Mysal üçin biz ata-enemizi söýýäris diýip de olaryň buýran, tawşyran buýruklaryny berja etmesek, bu biziň olary söýýändigimizi aňladýarmy? Elbetde ýok. Eger ata-enemiz söýýän bolsak, onda olaryň buýrugyny berja ederiz. Ýa-da aýalyňyzy, ýa-da äriňizi söýýän diýseňiz, onda olaryň mätäşligini, islegini berja etmäge çalışmaýarmysyňyz? İsa Mesih hem özüne iman edip, izine eren şägirdlerine şeýle diýipdi. Meni söýýän bolsaňyz, buýruklarymy berja edin. Kim meni söýýän bolsa, sözümü berja eder. Atam hem onu söýär. Men atam bilen ol adamyň ýanyna baryp, onuň bilen ýaşarys. Meni söýmeýän, meniň sözümü berja edýän däldir. Senin bu eşidýän sözleriniz meninki dälle, meni iýberen atanyňkydyr. Boş söze dayanan söýgü hakyky söýgü däldir. Söýgü iş ýüzüne berja bolýandyr. Bu ýerde İsa Mesih şägirdleriniň ýalkanyp, Mesihiň beren täze durmuşynda ýaşamaklar üçin we bagtly bolmaklar üçin İsa Mesih'i söýüp, onuň sözlerini, buýruklaryny berja etmeliklerini öwretdi. İsa Mesih'i söýüp, onuň sözlerini berja etmemizde biziň özümiz bereketlenýäris we Hudaý tarapyndan onuň ýalkanyşlaryna eýe bolýarys. Çünki Hudaýyň sözlerini, buýruklaryny berja etmemiz gelip soňuna ýene-de biziň bähbidimiz üçin, biziň Hudaýyň isleýän acayip durmuşunda ýaşamagymyz üçin we bular arkaly soňunda Hudaýyň adynyň şöhratlanmagy üçin bolup geçýär. Bu nähili gowy zat, dogry dälmi? Emma Reb İsa Mesih'iň buýruklaryny, sözlerini berja etmek arkaly Hudaý bize ýalkanyş getirýär we bizi olar arkaly bereketleýär. Durmuşda nähili ýaşamalydygyny öwredýär. Bize akyldarlyk berýär. Bular arkaly ýakynlarymyzyň bereketlenmegine, insanlara ýagşylyk edip ýaşap, hatda öz jemgyýetimize hem has peýdaly, gowy adamlar bolup ýaşamagymyza bize ýardam edýär. İsa Mesih'iň buýruklarynyň bary biziň gowlumyz üçin we insanlaryň hakikaty bilip Hudaýy şöhratlandyrmaklary üçindir. Ondan başga da İsa Mesih'iň buýruklary, tawşyryklary, Musa peýgambere berilen buýruklar ýaly, ýa-da nähildir dinleriň döreden däp desurlary we kanunlary ýaly insanlara agyr ýük bolup, olary dogry ýaşamaga ýardam edip bilmeýän buýruklar ýaly däldir. İsa Mesih'iň buýruklary, tawşyryklary yeňildir. İsa Mesih'iň buýruklary İsa'ny tanap, onuň şöhratyny, ýagşylygyny, biziň üçin eden ähli ajaýyp işlerini bilmekden we bular üçin onu söýmekden ugur alanlar. Bu sebäpden İsa Mesih Rabbimiz dürli dinleriň, insan düşünjeleriniň, adama ýardam etmeýän däp desurlaryň, ýörelgelerin, günälerin gulçulugynda bolup,
şeytanın yalanlarında galıp, ağır yükün aslında galanları ýaly bolanlara şeýle diýip özüne gelmeklerini aýdyp çağırış edipdi. Mattanyň hoş habar 11-nji babda İsa Mesih ine şeýle diýdi. Ey argynlar, ağır yüklüler, meniň ýanyma gelin. Men size diňçlik bereýin. Meniň boýunturugymy dakynyňla, menden öwrenin. Men mylaýym hem pes göwnlüdürün. Janyňyz rahatlyk tapar. Meniň boýunturugym yumşakdyr. Yüküm yeňildir. Dünýäniň ähli dinleriniň, dinsizleriniň talaplary we ýaşaýyşlary ağır yüklerden doludur. Emma İsa Mesih Rabbimiziň bize berýän durmuşy yeňildir. Bu taýda İsa Mesih buýruklaryny bize berip de bizi yeke goýmaýa. Tersine şol buýruklaryny berja edip ýaşamakda bize ýardam berýär. Çünki biz bilen bir boýunturuga girýär. Ve durmuşun her bir ýagdaýynda biz bilen şol kynçylyklary hem çekişýär. Bize nähili ýaşamaldygyny ol öwredýär. Bilşimiz ýaly öňkü döwürlerde heniz traktor ýok wagtlarynda we bugünkü gün hem köp garyp ýurtlarda yerler atlar bilen ýa-da öküzler bilen sürülip yerler ekişe taýýarlanypdy. Ýa-da ýükü çekmek üçin ýa-da adamlary daşamak üçin iki ýa-da bir topar atlar bir boýunturuga dakylyp ulanylýardylar. Bir atyň ýükü çekmeginden iki atyň bir boýunturuk astyna ýükü çekmegi yeňil düşýär. Yalan dinler, insanyň diňe öňjelerini dayanan ýörelgeler, däp desurlar, ähli ýükü, agyrlygy bir atyň üstüne basan ýalydyr. Olar insanlara ýardam edip bileno. Tersine olaryň ýüküni hassa agyr edýär. Olary boýunturuga salyp, umydsızlykda ýaşamaga mejbur edýärler. Şeýle yalan dindarlyk barada İsa Mesih Mattanyň hoş habar 23-nji babda şeýle diýär. Olar ağır götürmesi kıyın yükleri bağlap, adamların gerşine goýýandyrlar. Ýöne özleri bu yükleri götürmek üçin barmağını hem gıymıldatmak isleýändirler. Nähili yerlikli aýdylan sözler. İsa Mesih Rabbimiz bolsa, ol yüklerden bizi azat edip, tersine özünüň yeňil boýunturugyna girmemizi isleýär. Çünki İsa Mesihiň boýunturugy, ýagny tawşyryklary, bize berýän durmuşy yeňildir. Çünki gudratyň we akyldarlygyň eýesi bolan Rabbiň özü biziň bilen bolmagy wada berýär we bize her bir ugurda ýardam etjekdigini aýdýar. Şonuň üçin İsa Mesih şägirdlerini yeke goýmajakdygyny, olaryň ýanyna mukaddes ruhda gaýdyp geljekdigini wada berdi. İsa Mesih wagtlaryň yer ýüzünde bolmaly we soňra ýene göklere şöhratly, gudratly ýerine göterilmeli. Emma özüne iman edenler bilen hemişe baqy bolup biljek we olara hemişe ýardam etjek başga bir özü ýaly, ýagny özü bilen bir bolan Hudaýyň mukaddes ruhuny olara berjekdi. Bu arada İsa Mesih ine şeýle diýdi. Men atama ýalvararyn. Ol size hemişe siziň bilen boljak başga bir himayatçy, ýagny hakykat ruhuny berer. Dünýä onu kabul edip bilmez. Sebäbi dünýä onu ne görýär, ne de tanaýar. Ýöne siz onu tanaýarsyňyz. Sebäbi ol siziň araňyzda ýaşap, içiňizde bolar. Men sizi yetim goýmaryn. Ýene ýanyňyza gaýdyp gelerin. Şu taýda biz Hudaýyň üçbirlikde özüni aýan edenini görýäris. Gudraty güýçli ata, ogul, ýagny Hudaýyň gudratly älim jahany yaradan sözü bolan İsa Mesih we Hudaýyň hakykat ruhu, iman edenlere gelýän mukaddes ruh. Elbetde Hudaý birdir we bu birlikde üç aýratyn bolan şahslar vardır. İsa Mesih'e iman eden doganlar, eger siz üç birlige Hudaýymyz baradaky taglymata dol aň ýetirip bilmeýän bolsaňyz, bu üçin gynanmaň. Ýa-da imanynıza bu üçin şübhe etmeň. Çünki bu biziň imanymyzdaky üç birlikden ibaret bolan yeketek Hudaýyň nädip üç ayrı şahsiýetden ibaret bolup, şo bir hatarda ýene bir Hudaý bolup bilýändigine bu kiçijik çäkli aňymyz bilen düşünmemiz gaty kyndyr. Oýlanyp görüň. Hatda yaradylan älim jahanyň ne derecede akla sığmaz derecede beýik we giňdigine, geňdigine
we nädip yaradylandygyna biz aň ýetirip bilmeýäris. Onu şeýle ajaýyp we giň we geň älim jahany we ondaklaryň baryny yaradan gudraty güýçli, beýik we ajaýyp bolan Hudaýyň tebigatyna, onuň nähilligine dolu göz ýetirip bilmeris. Bu bizim üçin ullakan bir sır we geňlik bolup galýar. Hudaýyň üçbirlikde, ýagny ata, söz, mukaddes ruhda biri wardygyny iman arkaly kabul edip, onuň ýazgylary esasyna biz bunu kabul etmeliyiz. Käbir halatlarda biz hatta özümüziň nähilligimizde dolu düşünüp bilemiz. Mysal üçin, insan bedenden, jandan we ruhdan ibaratdyr diýilýär. Bilşimiz ýaly bedenimiz janymyzdan tapawutly. Ruhumuz hem janymyzdan tapawutlydyr. Aýratyndyr. Ýöne şeýle bolsa da biz bir insanlarız. Hudaýyň üçbirligi hem muňa meňzeşlikde üç aýry şahslardan ibarat bolsa da biri var Hudaýdyr. Elbette bu getiren insana mahsus misalımız hem Hudaýyň tebigatyny bolşuny düşündirmäge ejiz gelýär. Çünki Hudaýy insan sözleri bilen ýa-da bizim düşünjämize mahsus bolan sözler we misallar bilen dolu beýan edip bolmaýar. Şonuň üçin hem bize iman etmek galýar. İsa Mesih näme diýdi? Men atama ýalwararym. Ol size hemişe siziň bilen boljak başga bir himayatçy, ýagny hakykat ruhuny berer. Görşümüz ýaly İsa Mesihiň ata Hudaýa aýdyp soramagy bilen başga bir himayatçy İsa Mesih'e iman edenlere berilýär. Şu taýda başga bir himayatçy diýen söze ünüs bereliň. Mukaddes ýazgylaryň gadymy asyl nuska dili bolan Grek diline başga bir diýen söz iki sany aýry Grek sözleri bilen aýdylýardy. Olaryň birincisi heteros sözü, ikinci ulanylýan söz allos diýilýän söz. Heteros diýmek başga bir diýen sözü aňladýar. Ýöne başga bir diýenne şol başga zadyň hili bir meňzeş bolmadyk bir zady aňladýardy. Allos bolanna başga bir diýen söz bolup şol bir hili we bir meňzeş bolan zady aňladýar. Mysal üçin bir magazinden Samsung diýen el telefonuny satyn alarsyňyz we öňüňize getireňizde size Koreýanyň önümi diýip satylan Samsung telefonuňyz Hitaýda öndürilen hili pes bolan bir telefondygyna göz ýetirýäňiz. We gaharlanyp giderin we muny satyjynyň öňüne oklaryna maňa başga birini ber diýerin diýersiňiz. Bu ýerde başga biri bolanna siz öňkü alanyňyzdan hili boýunça başga birini almakçydyňyzy aňladýar. Başga bir mysal. Ýa-da diýeli, eger siz bir Apple iPhone 6-njy satyn alan bolsaňyz we öňüňize getireňizde aýalyňyz ýa-da gyzyňyz bu telefonuňyzy gowy görüp maňa da birini alyp ber diýenim bolsa, siz hem saňa da şunuň ýaly başga birini alyp bererin diýseňiz. Onda bu ýerde ulanylýan başga bir diýen şol bir söz, şol bir hili, şol bir görnüşli, bir meňzeş bolan zady aňlatýar. Allos sözü hem şeýle bir hili, bir tebigata ew bolan zady aňlatýar. İsa Mesih hem başga bir himayatçy diýenne ýazgyda allos diýen grek sözü ulanylýar. Bu bolsa şägirtleriň kalbyna gelmeli bolan himayatçy hakykat ruhunyň İsa Mesih bilen tebigatynyň maksadynyň nireden gelenliginiň bir meňzeşdigini bize görkezýär. İsa Mesih Hudaý bilen bir bolan Allahy barlykdyr. Mukaddes ruh hem Hudaý bilen bir bolan Allahy barlykdyr. İsa Mesihiň maksady hem mukaddes ruhuň maksady hem bir meňzeşdir. İsa Mesih hem dünýä halaskar we yardamçy bolup geldi. Ýagny insanlary günäniň gulçulugyndan halas edip, olara beriljek täze ýaşaýyşda ýaşamaklaryny gazanmak üçin geldi. Mukaddes ruh da göklerden yere inik gelip, insanlaryň İsa Mesih'e düşünüp iman etmekler üçin ruhu gözlerini açdy. Olaryň kalbyna Mesih'e olan iman oýardy we netijede insanlar İsa Mesih'e iman etdiler. Bu wagt bolsa mukaddes ruh iman edenleriň içinde bolup, olara güýç kuwwat berip
imanını berkep yaşamaklar üçün himayatçı, yani kömekçisi olup hareket ediyor. Bu sebepten biz iman edenlere verilen mukaddes ruh bize kutuluşumuzda möhürlenip Hudaýyň buyruklarını berja edip bilmemiz üçün bu dünýäniň garşylyklarına, kynçylyklaryna garşy durup bilmemiz üçün hakykatda gezmemiz üçün bize berildi. Günäden yeňişli ýaşap bilmemiz üçün Hudaýyň İsa Mesih arkaly aýan eden ajaýyp kutuluşy baradaky hoş habary adamlara ýetirmemiz üçün we Hudaýymyzy şöhratlap ýaşaýan imanly durmuşda ýaşamamız üçün mukaddes ruh bize himayet eder. Güç kuvvet verer. Bize yalanı tanap, hakikatta gezip bilmemiz için bizim anımızı ve kalbimizi hakikata hemişe açar. Bu sebepten mukaddes ruha, hakikat ruhu hem diýilýär. Çünkü mukaddes ruh, hakikat ve yol olan İsa Mesih'in öwredenlerine bizim yadımıza salıp bize olara düşünmäge anımızı açýar. İsa Mesih'in adından Atanyň berýän mukaddes ruhu İsa Mesih'e iman edenlerin yanında ve içinde bolar. Mukaddes ruhun häsiýetlerine, etjek işlerine seredip biz onun ilahy, Hudaý bolan barlykdygyny bilýäris. Çünkü Hudaý bolmadyk biri hemişe, ýagny baqy bolup bilmez. Ýa-da hemme ýerde, hemme döwürlerde imanlaryň arasynda ve içinde bolup bilmez. Bilşimi diýäli baqy bolmak üçin, hemme ýerde bolmak üçin, hemme döwürlerde bolup bilmek üçin Hudaýlyk häsiýete eýe bolmaly. Ine bular arkaly hem mukaddes ruhun ýöne bir yaradylan bir perişte ýa-da nähildir bir şahsy bolmadyk bir güç ýa-da başga bir zat bolman özüne mahsus şahsiýeti we häsiýeti bolan biridigini, ýagny Hudaýdygyny görse bolýar. Dünyadaki imansızlar mukaddes ruhu tanamaya. Çünkü olar İsa Mesih'i ret edýärler. İsa Mesih'i halaskar hükmünde kabul edenler bolsa, mukaddes ruhun olara gelendigini bilýärler. Çünkü mukaddes ruh gelenne bizim durmuşumuzda üýtgeşikler bolup geçýär. Biz hemişe gowy tarafa özgörüp ruhun miweleri bilen ýaşarys. Bu sebepten ýazgy özünde mukaddes ruhu bar bolanlary nädip tanap bolýandygyny bize ýatlatýar. Mukaddes ruhun miweleri bolsa şulardyr: söýgi, şatlyk, parahatlyk, sabırlylyk, mähribanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, yumşaklyk, özüne erk edip bilmeklik. İsa Mesih'e degişli bolanlar öz insan höweslerini ve joşkunlaryny haça çüýlendirler. Mukaddes ruh bize täze ýaşaýyş berýär. Şoňa görä-de gelin oňa ereliň. Şöhrat paraz bolmalyň. Biri-birimizi gaharlandyrmalyň. Biri-birimize görüplik etmäliň. İsa Mesih'i söýüp, onun sözlerini berja edip ýaşany Hudaý hem söýýär. Ve İsa Mesih'e iman edip, ona boyun olup ýaşaýanlarda Hudaý hem mukaddes ruh arkaly kalbynda mesken tutup ýaşaýar. Şutaýda İsa Mesih'e iman edip, onu söýüp, buyrugyny berja edeniň ýanyna we kalbyna Hudaýyň gelip ýaşajakdygyny İsa Mesih wada berýär. Ol näme diýdi? Men atam bilen ol adamyň ýanyna baryp, onuň bilen ýaşarys diýdi. Yaradan gudratly Hudaýyň özü biziň bilen ara gatnaşykda bolup, biziň bilen bolar. Kalbymyzda imanymyz arkaly ýaşar. Bu bolsa nähili ajaýyp hoş habardyr. Hudaýyň özüniň bizden razı bolup, biziň ýanymyzda bolmagy iň uly batlylykdyr. Bu İsa Mesih'in beren wadasy ne derecede akla sığmaz ajaýyp bir wadadyr. Ine şonuň üçin hem İsa Mesih Rabbimizi söýmemiz ve söýgümiz netijesinde ona boyun bolup ýaşamagymyz gaty wajypdyr. İsa Mesih Rabbimizi tanap, iman edip, onu söýýändigimiz üçin buyruklaryny berja edip ýaşasak, onna Hudaýyň maksadynda bolup, Hudaý bilen sazlaşykly ýaşap,
Bular arkaly yer ýüzündäki biziň her birimize berilen maksady berja edip, hakyky manyly we bagtly durmuşda ýaşap bilersiz. Çünki çyn bagtlylygyň çeşmesi Hudaýyň razylygyny gazanmak we onuň bize beren we isleýän durmuşynyň nämedigini bilip, şol durmuşda hem ýaşamakdyr. Ýöne gynansak da biziň özümiz muny başarmadyk we hiç haçan başarmarys. Çünki günah edip her bir insan Hudaýyň bu ozal başdaky maksadyndan uzaklaşdy we şöhratyndan, bereketlerinden jyda düşüp Hudaýdan aýralyga sezewar boldy. Bu aýralyga çykalga gözläp köplenç insanlar şeytanyň aldawyna allanyp dürlü dinler, yörelgeler we düşünjeler oýlap tapdylar. Ve olar arkaly halas bolarys, gaýdyp Yaradana bararys diýip umid etdiler. Emma olaryň hiç biri hem hak Hudaýa alyp barmady we alyp baryp bilmez. Bu sebäpden Hudaýyň özü, merhemeti, rehim şepagaty, söýgüsü bilen göklerden yer ýüzüne insan keşbinde iňip geldi ve bizi özüne ýakynlaşdyrmak üçin ortadaky günäniň näleti bolan, muzlu bolan ölüm üçin tölegi töledi. İsa Mesih şonuň üçin haçta biziň üçin janyny gurban etdi ve mukaddes kanyny dökdi. Ölümi ýeňip 3-nji gün ýene de ölümden dirildi. Ona iman edenleri Hudaý bagyşlap, öz perzentleri bolmak hakyny berdi. Şonuň üçin İsa Mesih şeýle diýipdi: Ýol, hakykat we ýaşaýyş mendirin. Mensiz hiç kim atanyň ýanyna baryp bilmez. Gadyrdan dost, sen bulara iman getir ve gurrun eden ajaýyp wadalarymyza eýe bol. Mähruwan imanly doganym, sen İsa Mesih'i çyndan söýýär misin? Ýa-da özüňi, öz günäli höweslerini, dünýäni we dünýädäki zatlary söýýär misin? Durmuşyň hakykatdan hem mukaddes ruhtan ugur alan, İsa Mesih'i söýmekden ugur alan, sazlaşygy, Hudaýyň tapşyryklary esasyna ılalaşykly durmuşy görkezýärmi? Eger İsa Mesih'iň tapşyryklaryny berja etmän, baş bozoglukda, günälerde ýaşaýan bolsaň, onda towba edip, ýagny günälerinden el çekip, öwrülip, Rebbe dolan ve onuň öňünde özüňi pesellip ona gel. 2-nji ýyl ýazgylary 16-njy bab 9-njy aýatda şeýle sözler bar. Özüne ak yürekten hyzmat edenlere güç kuwwat bermek üçin Reb bütün yer ýüzüne syn edýär. Nähili ajaýyp sözler. Rebbimiz yer ýüzüne syn edýär. Sana ve maňa syn edýär. Gelin Rebbimizi ak yürekten söýüp, hyzmat edip, buýruklaryny berja edýänlerden bolalyn. İsa Mesih Rebbimizi söýüp, onuň buýruklaryny berja edip ýaşamaga, Rebbimiz Hudaýymyz bize güç kuwwat bersin. Hudaýa bolan söýgimizi, ihlasymyzy, onuň paçalygynyň giňelmegi üçin zähmet çekmekde bereketimizi we hyzmatymyzy artdyrsyn diýip dilek edýärin. Amin.